Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredowyň koronawirusa ýolgon bolmagynyň mümkinligi habar berilýär. Adatlyň çeşmeleri Meredowyň 20 awgustdan soň işe çykmagyny tasdik edýärler. Ministriň takminan 2 hepdeň Ahal welaýatynyň Azgan dowasynda ýerleşen täze ýokons keseller keselhanasyna kabul edileni gaýdylýar. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmiýeti adatlyk bilen telefon arkaly söhbetdeşlikde bu habarlary ret etdi. Ýöne Meredowyň ministrler kabinetiniň soňky 2 mejlisinde näme üçin gatnaşmagyny we Daşary işler ministrliginiň Türkmen prezidentiniň Özbegistana etjek saparyny taýýarlamaga näme üçin gatnaşmaýanlygyny düşündirip bilmedi. Adatlyk radiosynyň bir-birinden habarsyz 2 çeşmesiniň beren maglumatyna görä, Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredow 24 awgustda COVID-19 diagnozy bilen hastahana ýerleşdirildi. Aýdylmagyna görä, ministriň koronawirusyň delta görnüşi bilen kesellänligi ma'lum bolupdyr. Çeşmeleriň biri 61 ýaşly Meredowyň Ahal welaýatynyň Göktepe trawynyň Azgan dowasyndaky täze ýokons keseller hastahanasyna bejergalýanlygyny tasdikleýär. Bu prezidentiň Ata-Baba owasyna 2020-nji ýylyň noýabr aýynda açylan we iň döwrüwap enjamlar bilen enjamlaşdyrylan lukmançylyk merkezi. Maňa Meredowyň gutulýanlygyny we ýagdaýynyň durnuklygyny görüň berdiler diýip hökümet töwereklaryna ýakyn durýan çeşme aýtdy. Çeşme Meredowyň hastahanada bolýanlygy baradaky maglumaty 1 sentýabrda alanlygyny aýtdy. Adatlyk bu habary çapa taýýarlayan wagtynda ministriň nirede barada maglumat alyp bilmedi. Ýöne başga bir çeşme Meredowyň şinlik hem öz iş ýerine dolanmagyny, köpçülikde görünmänligini tasdik etdi. Meredow öz iş ýerine soňky gezek 20 awgustda göründi. Şol gün ol ministrler kabinetiniň video konferensiýa görnüşinde geçirilen mejlisine gatnaşdy. Şondan bäri ministrler kabinetiniň 2 mejlisi geçirildi. Emma 27 awgustda we 3 sentýabrda geçirilen maslahatlara Daşary işler ministrliginiň başlygy gatnaşmady. Şeýle-de Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Özbegistana boljak saparyna taýýarlyk işleriniň Daşary işler ministri, daşary siýasat boýunça vice-premier Meredow däli o hojulugyny gözegçilik edýän vice-premier Esenmurat Orazgelliýew ananyň bagy bellerlik bolup durýar. Türkmenistan dünýäniň iň ýapyk ýurtlaryndan biri bolup, bu ýerde resmi daralardan maglumat almak hakykatda mümkin näl. Mundan başga Türkmen häkimetleri COVID-19 hadisasynyň bardygyny ikrar etmeýärler we pandemiýa başlaly bäri ýurtda bir hadisanyň hem ýüze çykarylmanlygyny öňe sürýärler. Emma muňa garamazdan adatlyk Daşary işler ministrliginiň bir resmisi bilen telefonna gürleşmegi başardy we ol Meredowyň näsaglanlygy baradaky maglumaty inkar edip onuň iş ýerinedigini öňe sürdi. Ministr öz iş ýerine biz adatlyň onuň ýagdaýyndan arada galmagyny tolgunlyk ýöne ýok. Ol koronawirus bilen kesellänok. Owgansanaky we umuman dünýädäki wakalar sebäpli onuň iş aladasy köp. İçerki siýasat meseleleri we bu meseleler bilen baglanşykly geňeşmeler köp wagt talap edýär we belli bir derejede iş ýüküni agraldýar. Aşeýle ýok. Ol koronawirus bilen kesellemedi. Arkaýyn olup bilersiňiz diýip wezipesini we adyny aýtmakdan boyun gaçyran emeller aýtdy. Emma Meredow soňky bir näçe hepdede Owgansan meselesi boýunça geçirilen duşluklaryň hiç ýerine Türkmen tarapyna wekilçilik etmedi. Türkmen resmisi adatlyň bu we Berdimuhammedowyň Özbegistana boljak saparyny näme üçin Daşary işler ministriniň däli eýsem o hojulugy boýunça vice-premieriň taýýarlaýanlygy barada beren soraklaryna jogap bermekden boyun gaçyrdy. Siz bilýärsiňizmi? Men häzir ýygynaga howlugýaryn. Emma bir zady aýtmak isleýäryn. Gaýnansak da kär köpçüliklerin habar berişleri işdeler käte jaň sesini eşitdim. Ýöne nirdedigini bilenmek ýörelgesine laýyk işleýär. Mundan aňryk siz bilen gürleşmäge mümkinçiligim bolman soň ötünç soraýaryn. Size üstünlük arzu edýäryn diýip Türkmen emelleri turup gany goýdy. Adatlyň Türkmen hökümetine ýakyn bir çeşmesi prezident Berdimuhammedowyň Özbegistana boljak saparynyň takip senesiniň entek kesgitlenmänligine, ýöne onuň ýakyn wagtda boljakdygynyň ma'lum edilenligine üns çekdi. Görnüşinden her hil soraklaryň döremeginden gaçyp prezidenti ýollaş bolar ýaly Meredow sagalyança garaşýarlar diýip
Çeşme öl çakçenni öňe sürdi. Meredow Türkmenistanyny koronawirusa ýolugan ilkinji ýokary derejeli resmi däl. 2020-nji ýylyň iýulynda COVID-19 Türkmen siyasi elitasynyň ýene bir täsirli resmisiniň ýagşygellik Kakaýewiň ölümine sebäp boldy. Emma hökümetde döwlet medeniýeti hem 61 ýaşly Kakaýewiň keseli we ölümi barada hiç bir habar bermedi. Ýöne 7 ay soň 2021-nji ýylyň fevralynda prezident onuň adyny Aşgabatdaky Halkara Newtkal Universitetine dakmagy wagtynda ýogalan gaýdylmadyk egneşiniň adynyň ebedileştirilmegini tapşyrdy. Bundan başga, geçen ýylyň iýulynda Lewap welaýatynyň Faraw etrawynyň 55 ýaşly häkimi Hasan Metkuliýew hem koronawirus sebäpli dören öýkün keselinden helak boldy. Onuň ölümi barada hem ne hökümet ne de resmi medeniýet habar berdi. İýul aýynda Aşgabatda bolan ýol hadisasynda ölen 2 eseriň we 1 ofiseriň atlary belli boldy. Bu barada garaşsyz neşir özü ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 6-njy sentýabrda habar berdi. Bellesek Adatlyk radiosu paýtagtyň Bekrewe şa ýolunyň uğrunda bolan ýol helakçyliginde onlarça harby gullukçynyň wepat bolandygy barada 21-nji iýulda ilkinji bolup habar beripdi. Şonda çeşmelerimiz 18-nji iýulda 10-dan gowrak KAMAZ kysymly ulagdan ibaret harby kerweniň ýol hadisasyna uçrandygyny aýtdylar. Wakada ilki 18 töweregi harbynyň helak bolandygy belli boldy. Soňra Adatlygyň Türkmenistanyň Gorunluk ministrligine ýakyn bir çeşmesi wepat bolan harbylaryň sanynyň 30-dan aşandygyny, 20 töweregi adamyň yaralanandygyny habar berdi. Türkmen News neşriniň maglumatyna görä ýol helakçyliginde ölen eserleriň ýene 2 sanasynyň ady belli boldy. Olaryň biri Asyr Derýaýew, beýlekisi Ýusup Haýitowdyr. Çeşmelerimiz wakada ofiser döwlet aşyryň hem ölendigini habar berýärler diýilip neşriň habarynda bellenilýär. Mundan odal neşir ýol helakçyliginde ölen başga bir eseriň adyny Batyr Igdirow hem ma'lum edipdi. Uly leytenant döwlet aşyryň oktýabrda öýlenmegi planlaşdyrýardy diýip neşir ýazýar. Şeýle-de maglumatda helak bolanlaryň garyndaşlaryna azyk we nagt kömeginiň berilendigi, ýöne bularyň döwlet büdjetinden bölünip berilmän beýleki harby we döwlet işgärlerinden ýygnalandygy hem aýdylýar. Neşir waka bilen bagly sud işi barada gapma garşylykly maglumatlaryň bardygyny aýdyp, çeşmeleriň biri helakçyligi KAMAZ ulaglarynyň tehnik ýagdaýyny barlamaly adamlaryň jogapkär görkezilýändigini aýtdy diýär. Başga bir çeşme diri galan sürüjiniň daşawdly eseriň kabiýet işiniň eýýäm geçirilendigini aýtdy. Onu türmä salmandyrlar ýöne 20.000 manat jerime töletdiripdirler diýip neşir ýazýar. Ýatlasak helakçylygyň bolan wagty harby ulag kerweni Aşgabatyň halk hakydasy ýadygärlikler toplumunda bir çäre gatnaşyp Bekrewe garnizonuna gaýdyp barýar eken. Gorunluk ministrligine ýakyn çeşmämiz helakçyligi ulag kerweniniň hataryndaky 8-nji ulagyň tormuzunda dören näsadlygyň sebäp bolandygyny habar beripdi. Çeşme helak bolanlaryň aglabasynyň şol ulagda bolandygyny hem aýdypdy. 23-nji awgustda Adatlygyň beýleki bir çeşmesi ýol hadisasynda ölen bir näçe lewaply eskeriň hosarlaryna kompensasiýa tölegleriniň tölenýändigini habar berdi. Ol aradan çykan eskerleriň arasynda Seydi şäherinden Faraw etrawynyň Hoja Kenepsi owasyndan we Çärjew etrawynyň Köýlaryk owasyndan bolan eskerleriň hosarlaryna şu wagta çenli 10.000 manat möçberinde kömek berilendigini aýtdy. Şol bir wagtda çeşmämiz Çärjew etrawyndan bolan beýleki eskerleriň hosarlaryna yerli harby wekilhananyň işgärleriniň 6.000 manat berip, olary özleriniň 10.000 manat kabul edendikleri barada resminama gol çekdirendiklerini hem habar berdi. Türkmen häkimetleri aradan tas 2 aya golay wagtyň geçendigine garamazdan 30-dan gowrak harbynyň ölümine sebäp bolan bu ýol hadisasy barada hiç zat aýtman gelýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýol helakçylygynyň 2 hepde töweregi soň geçiren Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde Gorunluk ministriniň ornwasaryna Berkäýinç ýylan etdi. Şeýle-de prezident Gorunluk ministri Begenç Gündowdyýewiň guramaçylygyndan nägile boldy. Türkmenistanda barha güýçlenýän koronavirus aladalar sebäpli bazarlaryň, dukanlaryň ýapylmagy bilen sebitlerde onsuz hem gytgarytlar hasym silçeňledi, bahalary telimizde ýokarlandy. Çäklendirmeleriň arasynda türkmen häkimetleriniň hiç ýyly goldaw bermeýändigini aýdýan söwdegärler, haritlaryny wagtynda ýerläp bilmän uly ziýana galýandyklaryny aýdýarlar. Şol bir wagtda yerli ilat döwlet dukanlarynda has ýokarlandyrylan bahadan satylýan azyk iýmit önümleriniň ýaraglylyk möhletiniň hem geçendigini belleýärler.
Galy bertede bu ýagdaýlaryň fonunda adamlar güngüzäran aladaty bilen öý goşlaryny hem degir-degmede satyp başladylar. Marda pandemiýa sebäpli şäherdir etraplaryň ähli bazarlary ýapyldy, hususy dükanlaryň gapylary möhürlendi. Bazarlarda gögönüm satmagy hem ruhsat bermeýärler. Diňe döwlet dükanlarynda we welaýatyň belent hosal ýaly sowda merkezlerinden harit satyn alyp bolýar diýip marly ýaşaýjylaryň biri 8-nji sentýabrda yerli habarçymyza gurrun berdi. Ol döwletiň eýçiligindäki sowda nokatlaryndäki haritlaryň bahalarynyň hususy dükanlardakylardan hem asandygyny aýdyp, käbir günübirin haritlaryň bahalaryny öwrendi. Onuň maglumatyna görä Mariniň döwlet dükanlarynda towuk buğdunyň 1 kilogramy 50 manatdan, brunjyň 1 kilogramy 19-25 manatdan, greçkanyň 1 kilogramy 50 manatdan, günewakar ýagy 70 manatdan, unuň iň pes sortunyň 1 haltasy 500 manatdan, gülü etiniň 1 kilogramy 100 manatdan, käsiriň 1 kilogramy 11 manatdan, pomidoryň 1 kilogramy hem 8 manatdan satylýar. Sol bir wagtda döwlet dükanlarynyň tekçelerindäki adyk haritlarynyň köpüsiniň eýýäm isrip zaýa bolandygy hem nykdalýar. Döwlet dükanlaryndan alan islendi karidyň üstünde kiçi ak tegmiller bar. Olary dağıtdyň, xloryň tagymy duýulýar. Satyjylar haritlaryň wagtynda alynman zaýlanýandygyny, sol sebäpli olary dermanlap tekçelere çykarýandyklaryny aýtdylar. Yarawlylyk möhületi geçen haritlary iýip zäherlenenler hem bar diýip atlandyrylmasadygyny soran marly ýaşaýjylaryň biri belledi. Bu ağırlykda hususy dükan eýeleri häkimetleriň soňky çäklendirmeleriniň netijesinde uly ziýana galandyklaryny, sowda nokatlaryny gizli ýagdaýda işletmäge finansiýandyklaryny aýdýarlar. Dükanlarymyzy ýapmaly edenlerinden soň girdizi çeşmämizden mahrum bolmak bilen birlikde öňünden alyp goýun haritlarymyz hem zaýlanyp başlady. Başardygymyzdan gizlin sowda etmäge finansiýarys. Polisiýa gelse oňa para berip, meseleni sol ýerde çözjek bolýarys diýip marly sowdagärleriň biri aýtdy. Ol welaýatary hereketiň hem çäklendirilmegi netijesinde telekeçileriň ýurduň beýleki künjeklerindäki bazarlara asyp bilmeýändiklerini, sol sebäpli de gosmaça uly mali ýetkilerini çekýändiklerini sözüne goşdy. Galy bertede dähmet haklaryny naklaşdyryp bilmeýän pulsuzlukdan kösenýän yerli ýaşaýjylar hususy dükanlaryň ýapylmagyndan soňra gündelik çörek aladalarynyň has hem artandygyny aýdýarlar. Odol hususy dükanlardan sähelçe bolsa da käbir haritlary ýazga, kardyna alyp bolýardy. Indi döwlet dükanlaryndan bir harit aljak bolsaň hem diňe nagt tölek etmeli, aýly kartlaryndan sowda edip bolmaýar. Häzirki wagt adamlar gysy niýetlep ýapan bankalaryny açyp iýmitlenýärler. Köp hojalyklar öý goşlaryny degir-degmede satyp zordan güngüzäran aýlajak bolýarlar diýip marly ýaşaýjylaryň biri sözüne goşdy. Azatlyk bu aýdylanlar barada sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden gosmaça maglumat ýa-da kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda 4 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar, giň ýaýran işsizlik, bazarlarda azyk gymmatçylygy, köp masgalalary subsidiýalenen önümlere garaşly goýýar. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklary, azyk ýeter etmezçiligini boyun alman, daşary döwletlere ynsanperwer kömegini iýerýär, şeýle-de ýurtdan eksport edýän azyk önümleriniň möçberini artdyrýar.